Qadarly watandaşlar, bugün sizin diqqatyňyza bizim ýurdumyzda geopolitik taýdan meňde şuurtlar deňeşdirmek makul bildik. Ýöne ilki bilen ünsüňizi şu adamlara çekmekçi. Bu adamlar ýurda goşman gaýtamany çökerip şu günkü derejege getiren adamlardyr. Ekranlaryňyza pauza goýup golaýdan tanışyp bilersiňiz. Türkmenistanyň Amerikadaky ilçisi bolan Meret Oralow hem şolaryň biridir. Sebäbi ol ýurdun we halkyň puluny Amerikanyň dürli ştatlaryna 6 milyon meçhörlük bir näçe emlak edinli. Onuň Rus aýaly we gyzy emlaklar öz adyna satyn alýarlar. Indi bolsa biz Kuwait we Singapur ýurtlary bilen Türkmenistanyň arasynda gysgaça deňeşdirme paralelini geçirmekçi bolýar. Birinji ýurt Kuwait bolup, onuň bize meňdeş tarapy yer asy baýlygydyr. Bu ýurtda milleti 5 milyona yetmedik bolup 4,270 milyon adamdan durýar. We her Arap bolan raýatynyň girdejeti 10 000 Kuwait dinary bolýar. 10 000 Kuwait dinary bolsa 34 000 Amerikan dollaryna barabardyr. Bu ýurt raýatlar daşary ýurtda keselini bejermäge gidenler hassahanasyna we ýaşaýyş çykdyjylaryna şeýle ýapýanlar. Bu bolsa döwletiň milletini dolu üçün edýänliginiň subutnamasy bolup durýar. Ikinji döwlet bolsa Singapurdur. Siz näme üçin diýip sorap bilersiňiz? Jogaby: Singapur 20 ýyl mundan ozal ýurdumyz ýaly korrupsiýon döwlet taýlaçylygyna sebäp bolan ülkeleriň biridir. Onuň hem ila sany 5,640 milyon bolup, täze döwlet gurup korrupsiýan döwünden ýok eden bir ýurt. O ýerde raýatlygynyň aýlygy awtobus sürüjüniňki 1200 Amerikan dollary bolup, harba ofiseriň aýlygy bolsa 4500 dollardan 6000 dollary çelini barabardyr. Şu iki döwletiň içine girýän puly girdejesi ýylla 31 milliard bilen 361 milliard aralygy. Türkmenistanyň diňe gadyndan bolsa ýylla döwletiň içine 165 milliard Amerikan dollary girýär. Emma muňa garamazdan biziň iň ýokary aýlymyz 50 dollardan, ýagny 1000 manatdan ýokarda däl. Biziň harba ofisierlerimizden 50 dollar aýlykdan köp alanok we şeýlelikde halky we birek çürkemäge mejbur bolýarlar. Biziň watanymyz hem şu agdalan ýurtlardan mysal alyp bagtly ýaşamaga dolu mümkinçiligi bardyr. Halkyň nesibesi elinden alınıp, bize bugünkü gün ahlaksyz jemgyýete öwürdi we edara işgärlerini berilen bir saat abet wagtynda taksyçylyk etmäge mejbur etdi. Harbylar şu ekrandaky informasiýadan netije çykaryp size şu adan jemgyýet gerekmi diýen soragy özüňize berip görmeňizi haýyş edýärin. Siz özüňizi taýlayan hökümeti gorap, erteliňiň näwelligini goraýaňyz. Dogan-dogany, dost-dosty satýan felaketleriň gorap, ejil milleti hop aslynda saklaýaňyz. Haýsy ýurtda sany 36 000 harbylardan bolup, 140 000 polisdan durýar. Pikirlenip görüň. Siz ýurdy türme hökmünde görmäge makullaýaňyzmy? Bu ýurtda siziň hem maşgalaňyz we topun tejiniz bar. Şu agdalanlary nukdaý nazarda tutup, agdalan iki döwletiň guruluşy bilen golaýdan tanışsaňyz, siziň köp soraglara jogap tapyp, gözüňiziň açylmagyna umydymyz bar. Şunuň bilen siz bilen hoşlaşýar, sagaman oturuň adamlar.